Behişt ýedi tabagyň üstünde Allah 100 tabaga jennet goýupdyr diýýär. Jennet diýdigi baglyk diýdigi. Jennetiň hemme baglary, baglary, mesahaty näzire mesahaty ki arzus semawati wal ard jennetiň ini asmanlar bilen ýeriň arasy. Ýani ýedi gat asmany ýabyşyrsaň, ýedi gat ýerde bir-birini ýabyşyrsaň, jennetiň ini şu gadar ulakan diýipdir Allah Taala. Jennetiň tamam üçden diýýär. Her bagda bir miwe boljak diýýär, her bagda porum-porum miwe boljak diýýär. Porum-porum miwe boljak şu tada. Ol baglar şeýle bir bag, ýaňy biz Äleňderä gitdik. Ol-okan baglar bar, çyrmaşyp bolanak. Miwe-de ýok, zat-da ýok. Ýok, jennetiň baglary Allah ulakan-ulakan ýaradypdyr. Emma we jenel jenneteýni dan, jennetiň miweleri ýakynjak boljak. Baglar Allah şu form ýaradypdyr diýýär. Eger sen dik dursaň, baglar göňräk galýar diýýär. Eger sen otursaň etegräk gaýtýar, eger sen gyşarsaň ondan etegräk gaýtýar. We jenel jenneteýni dan kutufuha tezlile. Miweler zatlar seň aýdanyňa görä etek gaýtýar diýýär. Baglaryny Allah şu forma ýaradypdyr şu taýynyň. O tamam baglaryň aşagynda bag-bakja ser-sebzi, ak gül, gyzyl gül, sary gül. Bir gün Pygamberimiz aýtdy diýýär, Hala hal muşammirun lil jenne? Eý şu jennete ele getirmezden üçin bir hewas etýän. Eli ýag sermejek barmy diýdi diýýär. Onda sahabalar, Nahnul muşammirun lil jenne. Biz el ýagymyzy çelmäge taýýar ýa Resulallah. Pygamber sallam aýtdy diýýär, Fe innel jennete la hatara laha. Jennet şeýle bir makam, hiç wagtda fena pezir däl diýdi. Hiýe we Rabbil Käbe. Käbäň Hudaýyna kasam, şu jennet diýerler, nurun ýetele'le, hemme ýer nurany, nurany diýer. We reýhanetun tehtez, hoşbu güller her ýerde ak gül, gyzyl gül, sary gül, porum-porum güller, we nehrun muttez, akar suwlar akyp barýar. We kasrun meşid, ulakan-ulakan jaýlar, we zewjetun hasenâ'u jemile, owadan-owadan zenanlary Allah Tagala şurada ýaratdyr diýýär. Jennetde dört däne akar bar diýýär. Dört porum akar bar diýýär-de. Meselul jennetilleti wu'idel muttakun. Ol bir jennetiň mesaly ki Allahdan gorkýanlara wada beripdir. Fiha enharun min ma'in gaýri asin. Akar suw bar ýa aby safy zolaldan hiç wagtda ol suw üýtgüp porsymaýar. We enharun min lebenin lem ýetagaýýer ta'mu. Akar akyp barýar Allah jennetde süýtden diýýär süýt. Bu taýda bir küýlen bir küýlen tapyp bolanok bu. Süýt akyp barýar diýýär. Lezzetin lişşaribin. We enharun min aselin musaffa. Akar akyp barýar baldan diýýär. We enharun min hamrin. Arak, şerap akyp barýar diýýär. Arak, şerap. Bu dünýäň kele porsyp aňkyp baranok o. Içeniň ýanynda oturyp bolanok. Lezzetin lişşaribin. Beter süýji içýärler adamlar diýýär. Beter leziz, beter bir tagamly zat. Akarlar jennetiň baglarynyň aşagyndan beýle şeýle akyp barýar diýýär. Jennetde şol akarlardan üç porum içiljek musulman dogan. Üç porum içiljek. Bir bolýar jennetçileriň özi içjek, bir bolýar hoddamlary içirer, içdirjek, bir boljak Allanyň özi içdirjek diýýär. Ýeşrebune min ka'sin kana mizajuha kafura aynan fiha tusamma Selsebile, jennetde bir boljak, jennetçileriň özleri şol jennetiň akarlaryndan pyýalaýy şeraplar alyp, özleri içjek diýýär. O bir ýerde boljak diýýär, we ýusgawne fiha ka'sen kana mizajuha zenjebile, içdiriljek, gül ýaljak, gül ýaljak oglanlar hadym boljaklar, getirip içdirjek diýýär. We ýetufu aleýhim wildanun muhalladun, gül ýaljak, gül ýaljak, sakgal-murt çykmadyk Oglanlar boljak diýýär şo tada. Olam olar getirip şu jennetiň liwanlaryndan saňa diýip içdirjekdi diýýär. Bir wagtlarda boljak, Allanyň özi içdirjek. Wa sakahum rabbuhum şaraban tahura. Alla özi içdirjek şaraban tahura, pak külendi dil, küllen ýürek küllen gaýgy gam hemme zatdan boşap gitjek diýýär.